Näme üçin şolardan bir ölen okdary arakdan zäherlenip ölýär türkmen, uruşa gidip ölýär türkmen, öýkeni çüýräp ölýär, bagyry gotaryp böwregi bitip ölýär türkmen. Hemme zat halka çekdirmedim bular. Bir sizem canlaryň içiňizde ýerdirmap oturmaly däldir. Türkmenem 2 gedek dünýä gelen ok, 1 gedek gelýär, 1 gedek. 5 günlük ömür bar. Şonam 3'e düşürdüler. Şonu ýaly düşünün, kilen ýaşlar ýurdun içinde yarawsyz 30, 31, 32 ýaşynda öýkeni biten bagyry gutaran, genesi çüýren. Sizin o diplomaňyz okak gelýäňizde de derdiňize yaramýar. Russiýada alan bilimiňiz Türkmenistanda kölen dessedeň. Tamam gidipdirem diýer şol okamana bir höwes edipdir, gidipdir. Şo taýda şonu urup, gyrıp dokumentasiýa işini konsul seretýär. Bu haseretýärmi reşit meredi. Hani konsul işgärleri. Bulara näçe gedek her aýdan-da bulara bildirýän zat ýok. Halka seretýän hiç biri döwlet, hiç biri sistema ýok Türkmenistanyň içinde. Ine şoň üçin täze Türkmenistany gurmasak halk utorýar. Ýaş neslimize wapşe ol diýerler, hep aýdym aýdyp beren edip goýdular, jahilliňem aňyr başyna getirdiler. Şular aýdaýyn soň ýene söz alaýaryn. Sağ olun Melike Molim. Gaty doğru zatlar belläp geçdiňizine. Şu